vermektege. Avuk soruşy adama şefaat et. Taşa yurtlarda bir sürü adamlar var. Adama şefaat et orten malın damak kanını, hayvan damak salyanlar, şoň damak kanını, ya Hudaý taqqasyn dinananyň aybaş kanını. Şonu bedene çalıp, bedekşeliğe çalıp, ya bir parça çalıp, Allah Teala gordysyň şoň üstüne Kur'anyň zatdan yalıp oňa doga diýip berilýär. Bir habarymız var. Bazı adamlar iwa Allah Teala saklasın, şeýle bir zadyň uğruna çypdyrlar. O da oňa muny haýty kitapdan aýtýan, nirden aýtýan diýsen, ortaň bir kitabyňda adyny aýdaýan Ilmul Hawas diýip. Ya şoňa menes başga bir kitapda iki ellerinde bar. O zaman soraşyň Müslüman oğlum ki aya şeyde bir damak kanayny hop haramdır. Allah Teala Kur'an'na näsil adam haramlygyny bile getiripdir. Hurrimet aleykumul meytetu yani ölpeten mal, matlyk, damak sanmakdır. Hurrimet aleykumul meytetu ve demu, damak kan. Şu suratynda doňuz. Şu zatda Hudaý Teala haramlygyny hemmesin bir ýerde getiripdir. O zaman şol Hudaý Teala haram eden zady keşoň bir damak kan bolsun. Şonu gelýärler Hudaý Teala onu munyň immanyna çalan kişi bolup, parça çalan kişi bolup ýa-ýa gaçmýarlar. Aybaşyň denanyň ganynyň Hudaý Teala haram kan, şoňa parça çelmän kişi bolup, şoň üstünden Kur'an bilen bir zatlar ýazyşdyryp da suratyna şefa bolýar diýip de oňa muňa suratyna bir duýgu bermekdik. Soraşyň üstüne aya şeýle bir iş etmeklik dogrymy ýa dogry dämi? O şeýle bir iş etýän adamyň hukmy näme? Şeýle iş etmekliň hukmy näme? Bir şöyle iş etýän adamyň hukmy näme? Diqqat Müslüman oğlum. Peygamberimiň öz bir mübarek hadisi var, ulamalar nakl etdiler. Peygamberimiz diýär: "Ma ja'alallahu fil harami şifaan" diýipdir. Allah tebarek ve teala Peygamberimiz diýär, Allah tebarek ve teala haramda şefa goýmady diýär. Kur'anyň ödüne Hudaý tebarek ve teala şifa diýipdir. O da Kur'anyň şefa bolýan bolsa, suratyny o haramy getirdi, min gapdandan mar suratynda ýalmaklyk ýaşaňy mesela ýalda çüflemeklik ýa-ni Müslüman oğlum, bu beýle bir zat kullem bir günäkarçylyk bizire adamlaň ýanyna barmaklyň özi dogry däl. Umumy suratynda şular adamlar ýa şu barym haram bilen halaly gaçdyryp suratyny oňa şefa ýene bir zat diýip aýtýarlar. Umumy suratynda şular adamlar jaduger bolýar, jadu etýärler, jadugerlik etýän adam, we jadu etýän adam, we baryp da oňa jaduçylykdan şeý doga alyan adam, o tarafta bir iman, bu tarafta bir iman. O tarafta imandan çıkıptır, bu tarafta imandan çıkıptır. O tarafta nikah devulugli, bu tarafta nikah devulugli Müslümanlar. Onun şatadan beýle bir adamdan gaflyndan kullen barmaklyň we haram, beýle bir iş etmekden we kullen şeriat boýunça ol gamr günäkarçylyk beýle bir zatlara evet ýakylly boldy. Eger biz haýda bir müşkilimiz derekli doga almaly bolsak, doga ýardyrmaly bolsak, şol doga aljak ýerimiz Kur'andan, sünnetten, şeriatyň we aýtýan tertibinden Kur'an bilen doga ýazyp berýän bolmaly we şu suratynda mehrem namehrem zatlar raýat etdi. Şeriat orada şu suratynda bar ahim bir tertip bar, şolary raýat etýän taqwa adamlar bolmaly. Ýoksa başga bir gaçdyryp beren adamlar da Hudaý taqqasyn öz inşallah arkanda daýanyp ýene burada edip herife gaçdyryp ýene burada edip Müslüman oğlum ol adamlaryň gafyna barmaklykdan bir de hiç bir peýda ýok. Eger de bir peýda bolaýan muhalifde barýan adamda da barda bir öňe peýda bolýar diýip güman etýän bolsa, o da diňe bir serfen bir gümanyň gurungy hakykatynda beýle bir adamlaryň gafyna barmak dogry der Müslüman.